Badak badak aldylarmy? Sen ýykyldyňmy? Ýeriňden özüň turjak bol. Turjak bolaňda güldülermi? Gülsünler! Sen özüňe bil bagla. Ýeriňden turjak bol. Ýeriňden turduňmy? Sen yzyňa seretme. Ýuwaşjadan ädim ätjek bol. Ýuwaşjadan ädim ätdiňmi? Ýörejek bol. Ýörediňmi? Ylgajak bol. Ylgadyňmy? Ýene badak aldylarmy? Sen sesiňi çykarma. Sen diňe üsti-başyňy kak-da, ýeriňden tur. Üstünlige garşy öňe ylga. Goý seň üstünligiňi görüp bilmän, yzyňda gülsün otursynlar. Çünki şu durmuşda her bir adamyň üstünligine badak alýandyrlar. Badak.